Salam aleyk Atavatan TV kanalının mehriban tele tomoşaçıları. Biz size Atavatan Yaşlar adlı täze gepleşigimizin ilkinji sanına hoş gördük. Bizim bu gepleşigimiz adından belli bolşýaly. Garaşdyk hemişelik bir taraf Türkmenistan Atawatanymyzyň dörejülükde, işde durmuşdy, rahmet çekýän uğurlaryna, kärlerini, ulusunu we ýeten türkmen ýaşlaryny bütün dünýä tanatmak maksady bilen. Şoň üçin şu gepleşigimiziň ilkinji sanına özüniň ajaýyp goşgulary bilen halkymyzyň ýüreginden ýereden, hemişelik ýereden Kerim Halyny çağırdyk. Kerim, hoş gördük gepleşigimizde. Kerim, sen çağırmamyzyň esas sebebi gepleşik umuman dörejülük babatyna dälen bolsa, ýöne ýurdumyzda amal edilen her bir işe özüniň munasyp goşandyny goşýan adamyň rahmetine dörejülük diýmänen bolanak. Onun şoň üçin siziň esasy goşandyňyz dörejüligi bilen goşandyňyz goşýaňyzda ýurdumyzda. Ilki bilen bir tomoşaçylarymyz bilen salamlaşsaňyz, ondan soňra soraglary geçersiz. Salam Gülşirin, salam hormatly tomoşaçylar. Şu gepleşige ilkinsan anam bildirip sagaraňyz üçin ýa-ni bir öwgüli sözlerňize munasyp insan hukmunda göreňiz üçin minnetdar, zaňyz sag bolsun, Allahan ilmidama şolar ýaly öwgüli sözlere bir munasyp insan boljak bolup işlemek, şolar ýaly bereketli saçagyň başynda, bereketli döwletli gepleşigiň başynda sen bilen bir döwletli gurrunlar etmek, halkymyza ýazyp çyzyp hyzmat etmek elmidama nesip etsin. Zaňyz sag bolmadan bugünem bir döwletli gepleşik bolar diýip umyd edýän, elmidama bir özüň gatnaşan gepleşiklerimi alajy bolýandan bir halka peýdalyrak gepleşik bolmagyny isleýän, şolar ýaly gepleşikden biri bolar diýip umyd edýän. Elbetde, danalan biri diýär-de, hakyky dörejülük adamsy bilen, akylly, parasatly, düşünjeli adamlar bilen bir sagatlyk söhbet 10 tane kitap okan ýaly. Elbetde şuňky gepleşigimiz mazmuny boýunça uzak gepleşikleriň hatyryna däl, gysgaç gepleşigem bolsa, ýöne bir adamlara etjek peýdal täsir bilen tapawutlanır diýip biz hem umyd edýäs Kerim. Sebebi bir dörejülük diýen zat hakkynda söhbet edilen, onda da 2023-nji ýyla gadammasyk arkadagy ferdarly bagtyar ýaşlar ýaly. Gahman arkadagy ferdarymyzyň taýlasy bilen häzirki wagtda ýurdumyzda türkmen ýaşlaryna döredilen mümkinçilikler, şertler, Atawatanyň ýaşlarynyň alyp barýan ähli başlanyşlaryny döwlet tarapyndan gollamak, işi gaty ýokary derejeli alınıp barýar. Elbetde biz hem şu ýurdum ýaşlary hökmünde özüňizde bir näçe maksatlar goýýas. Ýurdumyzyň häzir bir şeýle beýik ynamyna gaýtaryw hökmünde näme edip bilersiz? Geljekdäki bir maksatlarymyz, hemmesi biziň maksadymyzyň türkmen ýaşlarynyň esasy maksady ýurdun ötüşine özüniň munasyp boşandyny goşmak hem özüne bildirilen ynam ödemek. Ýani siziň daýdyşyň ýaly başlangda da aýtdyň da hakykatdan şu halkyň ynamyny ödemek, ýurdun bir döwletiň ynamyny ödemek ilkinji bilen her bir raýatyň jana-jan borçy. Onu bir zat aýdasym elede mehriban eleşler bir durmuş diýen zatyň özi, şuň biz şu dörejülük söhbetiniň başyna oturan bolsak, bir Kerimiň gaýskaça öz bilýän bir durmuş ýol hakynda aýdyn. Türkmenistanyň bir iň bir dörejülüğiniň gaýnaýan ýerleri bolan ajaýyp okuw jaýlaryna, ýagny Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunwat Mekdebine, şeýle-de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okap bilim alýar. Medeniýet Institutyna bilim almagyny dowam edýär. Häzirki wagtda 4-nji ýyllyk talip. Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunwat Mekdebine bolsa 16-njy ýylda tamamlady. Sebebi Kerimiň bir adajyk harby ulgamdy da rahmet çekeninden habarly. Biz bir hilek Kerim hakykatdan hem seredýän bolan şu dörejülük adamsyny hakyky şahyr bolmak üçin durmuşyň kän ýollarynyň ykbalyny özi geçirýär ýani eken. Nähil garaýan şu geçen ýollaryňa? Ýaşam bolsaň hemmeti bolmalylar. Ýaly hata edýän we bolanlar beýenýän şeýle bir kynçylykly agyr döwürleriňem, bir ýeňillikleriňem bir nesibanyň çuýandygyna ölmek. Käwat göz ýetip durmak, käwat bolsa bir meni durmuş hakykatdan hem synaýandyrda göz ýetip durmak, hakykat şol zatlaryň bolanna beýenýän. Onuň ýene bir beýenýän tarapym o adamlara duşurdy baran ýerlerinde elmida iň üstünlikli garanan zatlarym şol. Ilkinji nowatda bir
medeniyet teknikumu diyerse, Türkmen Sanat Mektebi. Şöyle varamda senin o vaxt men diyen sahiydi bu. Yok. Altın zıralıklar, görünmezsin. Ana sodaklar tuvvetleri geldi. Sol ölümden önküler näme diyen olsa senin soňa göre ben demek şu sigaret bilen hem şeydi bir halkın nemesini, ıhlasyny, ikrarını kazanıp bolsa diyen bir fikir dör edýär. Onun şeydi näme bir saňa bir ýylyňdan darjasyp ondan soň medeniyet teknikumyny otaryp institutda geldim, menen institutda geldim. Oňa işledim, menen işledim. Kara bir belli sigaretdäki bir ezady mesela bir saatini koydum, üstüne bir öğrendim, bir pazartesinden olmaca, daha oldu. Akbarlar, ama duşuruptur diyor, daha oldu. Ama yine de duşuruptur. Şoda, men umuman, yok, başka bir da aydatım geldi, dayana Kahraman arkadamın tağırlatı bilen Türkmen Devlet Medeniyet Sanat Mektebi açıldı. Şol mektep açılandan sonra 2010-njy ýylda esaslandyryldy da. Şol mektep açılandan sonra ilkinji uçurumlaryň hataryny biz okuduk. Häzirki wagtda bir zat aýdasym gelýär-de, on elbetde biziň ýyllaşlamyzam inkar etmese gerek. Türkmeniň taryhyny da umuman taryhyna ser salamyzda da döredijiligiň şu derejede ýokary göterilen wagty ýok bolsa gerek diýip aýdasym gelýär. Ol dörejilik näme wagtda? Buny mazmun wagtyna alanda da hemem köpüýüşgünlük bawatyny alanda da sebäbi häzirki tehnikan, teknologiýaň gaty şart tepkinlerle ösýän wagtyna şoň bilen aýakdaş ýöremek hemem bir nähilem bolsa näme diýetim gelýär-de bir häzirki dörediji ýaşlaryň akymynyň täze akymynyň özüň aýdýanda şol özüňden öňkülere meňdäsiň ele hakykatdan bir Kahraman arkadamyň şaserpaýyna Türkmen Döwlet Medeniyet Sanat Mekdebine okap ýörkap munasyp bolmak bagtyna eýe bolanda şu saňa gözüňe mümkin näl bolup görülen beýik derejeleň mümkinçilikleriň gapysy açylýanlygyny duýýan ilkinji wagtda. Ondan soňra eýem bir ýurdun, döwletiň, hökümetiň saňa döredip berýän şeýle mümkinçiliklerinden peýdalanmagyň bagtyna eýe bolanyňy düşüneniňden soňra häzirki wagtda näme nekerim sanly ulgam diýär-de. Gaty kän sanly ulgamyň köp adam pikir edýär-de. Şahir bir sanly ulgamlaryň arkalyna goýýar, goşgularyny halka ýetirmek bir agyr zähmet talap etmeýän ýalak görýärler. Köp adam zähmet däli pasar etýärler aslynda. Şu hakyny aýdyp berseň. Sebäbi adamyň wagty ol şu wagt ýan gelemde gördüm da men o Türkanga ýa men giýdirek gelem, gara şu Türkanga montajly meşgulan otursun da telefonna bir gowda da garaşýar. Özüň telefonyna ýa montaj edip otursun. Diňe goşgoýuny okap şonu kamera düşürmeň özi ýa-da montaj edip ýetirmeň özüm gatyly zähmet hemem wagt adam ömründen. Şular hakyny aýdyp beräýin. İlkinji wagtda bir gudun gözi ýaly gözüm barzlar. Şu ýerden aptawaýyň içini görürler. Son ýaly gözüm bar. Sol görejimiň gaty ýitirdim. Görüşüň. İlkinde aýtsak lazım sol. Indi eger kimdir anfat edip ýa-da birinji kynçylyk. Şuwar seni zordan görýärni şu solar ýaly näme görejimiz ýani ýetirdi. Näme umuman şu montaj sanylgam. Ýöne beren zadynyň hatirasyna beren zadyny hata barsak bol hiç da. Şu sanylgam bolmasy bolsa hiç bir dereje almak kyn boldy. Sebäbi işini nüňe ansaçlaşdyrýar. Ýaýmak köpçülige ýaýmak hazır ýazylan kitap, ýazylar seni 10 kitaplardan bilen, 10 köpçülige ýaýmadan ýerine peýdasy degmese. Ilki başdalar gaty kyn boldy. Näme internetde goýan gaty erwek tanqidlerler şodur. Meselem ay bir internetde çıkýaran şahir bar. Şeýler ýa-da Sonra şey diýerlerim, özüm ahtaşly gozalara tuwadyma häzir internetde okapdyň lawatdylar, ona ýetizler. Indi ansat diýip hasaplanýan, ýani öğrenler dogry zatyry. Ilkinji nawatda şeýle ýazmak. Şeýle käwagt neme diýerler, aýbeden şahir bolaýmaly diýär. Ýani käwagt kedilýärler. Näwatlar barlarynda bir şahirde ilminde filan. Onu gören käwurda bahseden şahir bolmaly eken wagt bolup bolsa da diýen içimden bolup bildirim da. Diýen ýani
umuman son ansat hasaplayalar da ol ansat saatlar. İlkinci navbatda yazmak bolly. Yazmak meselesini alıp koyar. Şoň üçin ondan ol yazılan işi ol yazmak üstüne yine de bir altın diýerler. Altın elinde bar. Bizden onu berip halka yetirmeliler. Masum uly sözler her ne bilenin taraşlap şaglat bul köňde gelen diýär. Bir tokda altyny hiç daha ulanyp bolanok. Onu ýüzü geçdi. Gulak halketsen o. Şoň üçin Kerim ýene şu ilkinji gepleşigimizde näme üçin sen çağırma makullyk pikirlenlikde. Sebäbi bir topar sana meňdäki gelýän ýaşlar bar, şahyrlar bar. Ýa-ni gönüp kiçike çağalar bar. Meňdäki gelýär. Meňdäki gelmek bir zat köplenç pikir etýärler, daýha sen diline gelip dur da sen kaňsatda. Şol diline geler derejä ýetýänçä okulan kitaplar, yatılmadık giýjeler, uksuz giýjeler geçirilen, sana gelen ilhamyň täsirine gidip geçirilen toýlar, barylmadyk doglanýanlar, ya ilmedik naharlar, soğan çaylar, şularyň hemmesi zähmetiň, ihlasıň netijesinde adam hakykatdan aýdyşyň halkyň ikraryna eýe bolmak üçin ilkinji nowatda zähmet çekmeli. Zähmet çekmeli. Şoň zähmetiň netijesinde bolýanyny paýlaşasymyz geldi. İlki bilen. Ýaşlar köplenç pikir etýär-de, sebäbi näme üçin internet ulgamy, san ulgamy peýdalanmaklygy, öwretmek. Ýaşlara ilkinji nowat ol goşky dinlemek, kitaplary dinlemek, internetiň üstüne gaty gowzap ýöne käbir ýaşlar bany ansat-satlaryň üstüne meşhurluk bilen bir ikrar diýen zady bulaşdyrýarlar. Bolgusyz aýdym bilen ýa bolgusyz goşky bilen meşhurluk kazanyp bolar. Ýöne halkyň ikraryny almak, hakykatdan sag bolsuny almak, hakykatdan hem halkyň ýüregine girýän şygyr döretmekden başlaýar. Seň aýdyşyňda. Ol häzir gowdal goşky bolsa, dünýäň iň güýçli diktoryny okadyňda da iň güýçli montajörni montaj etdireň dedi. Şonu iň gowy effektler bilen ýetireň dedi. Yürekde yer etmeýär. Düýüp gowy bolmaly, esas gowy bolmaly. Ene şoň üçin biziň köp ýaşlarymyz, ýaş auditoriýa niýetlenen bolsa, gepleşigimiz elbetde kemmek niýetlenen ýaş çäklenler meselesi ýöne esasy ýaşlar üçin maslahat gepleşigi diýip başlykda maslahat berýär. Ilki bilen zähmet çekmegi, okumagy, öwrenmegi, ondan soňra bir zat diýmeli. Adamlara. Sebäbi käwatine goşkulan içinde görýän häzir Mawtumly Pragynyň bir heykelini görýän-de köpet dağın özi ýalak bolup oturan heykel. Rahman arkadaşymyň taýlary bilen urulyp başlanýar. Arkadaşy terdarymyň taýlary bilen dowam edilýär. Ýurdun şahyryny dağ ýaly belentlikde, dağ ýaly hormat ol diňe heykelle däl. Ol şuňky ýazýan türkmen ýaşlarynda goýulýan ullakan hormat, ruhu hormat. Biziň ruhumyz bolmalsa şo, ýöne biziň akwalymyzyň çuwdugy şeýle bolmaly zamanada ýaşaýanlygymyza. Hemişe de bolmalsa şol oň. Ýöne bolmaly zatlar hemişe bolup duranok. Olam adamyň akwalynyň çuwaýyşyna baglymy diýär, ne köp berde. Ol ýazýan gitdäl biz ýalak. Mysal üçin aýdaly. Biz aňry baş eser döredip bilemdi, oňta kämilliň çägi ýok. Ýöne sen şu jagada çeken zähmetine goýulýan hormat, bellerleýän ynam ine şol seni göterýär. Hakykatdan bir şagyrdy bolsa, Allahdan ýinleren bir keramaty bolsa, eger şol adamda ilhamy bolsa, hakykatdan bir iň kelpeňinde de azyp düşünje bardyr. Gowy zat diýendir her wagt sunugat ulgamynda azyrak bir neme bolmaly. Öňde warzrak bolmaly mukabize bolan. Şeýlerak bolsa, eger şeýlerak bolsa, owalar halk üçin, ýergün üçin, gelecek üçin. Ana şoň üçin şu wagt biziň aladamy edilýär. Şunýal derejede bir döwlet derejesinde de, ýurt derejesinde de şoň üçin alada edilýär. Şular babatyna saňa mümkinçilik öredilýär, saňa o goşgoýuňa ýetirmek mümkinçilik öredilýär. Halkyň toýuna, bayramçylygyna gatnaşýan, iň bagtly günleriniň şaýady bolýan, gussa çekende ýanynda bolýan, şolaryň bir gussasyny deň paýlaşyp, gussasy hakynda da şygyr öredip berýän. Diýmek, şygyr diýen zadyň täsiri, goşky diýen zadyň täsiri, berýän güýji
bir fizikan dilini aytsan inersiya da ya da motivasiya diýerler de häzirki dille aytsan. Hakykatdan şoň berýän güýji adamlara berýän ruhy, gollawy, ruhy galkymy ol başga. Biz näme şu 300 ýyl mundan olmak bilen bir karar döwlet isleriniň beýik arzuwynyň içinde ýaşaýar. Bir karar döwletde. Diýmek hak salypdyr gorsawna magtumuly pragynyň şeýle bir danalygy, pähim parasady, biziň öňümizde şonu beýgelýän zamanymyz bolan üçin biz şolary meňzätimiz gelýär. Biz hem öz gezegimizde şu bagtly döwür hakyna şeýle şygyrlar goýasyň bile özüň bile bir maslahatda çykyş edemizde siziň sözleriňizde yüzlenesim gelýär de öz aýdan sözleriňiz yüzlenesim gelýär. Deleýliň, kemiňiň, magtumulyň, magrupiň, molla nefesiň, seýdiň, şolaram şahyr, şolaram döredici, şolaram wagtyny şeýle galam bilen, ihlas bilen, zähmet bilen halk özüni ikrar etdiren adamlarym bolsa, hemişe biziň ýaşaýan döwrümizin arzuwyny akşyrlar döretipdir diýdiňizde. Hakykatdan hem şeýle. Biz biziň üstümiz bilen bir geljekde bir ýadyna galmak bagtyna eýe bolsak, taryhyň ýa edebiýatyň biziň döwrümizi öwrenerler. Adamlar. O hakkında gurrun yok. Yönü bizim şuunki şığırımızın ruhu bile bizim dövrümüze vaka verer. Ertirkiler. Ertirki nesiller, ertirki asırlar. Biz 3 asırdan son şolun dövrüne vaka veriyse koşkularının üstü bile. Bizim hem şuunki dövrümüzün ruhuna, şuunki dövrün talaplarına, şuunki dövrün bir ilhamına, ınamına, şığırların üstü bile vaka vererler. Başka yan başlan yaşlar var, özüne de yazyanlarlar internet olmamda. Yaman köp yazarlar, şu hoşgöyüm görüp berey, şu hoşgöyümü şeydey, şunu yazsam ne ehili var, eyle var, beyle var. Neyme maslahat deryen Kerim? Şimdi bir maslahat bererlik derecemiz olsa, şu diňe bir köprak okamaly, daştörak bilen entek işi bolmaly elmukar diýen. Eýan bir iki goşgy ýazyp özünden ulu şahirleri tanqid etmäge çalışýarlar. Ana şol ýazyk häsiýetler bar gerek gel. Sen ösmeň üçin senden öňdäki bir sönmegi gerek gel. Sen ösmeň üçin sen özüň kämilleşmeň gerek. Ana şolar ýaly maslahatlar berýän gelýär. Daş gulakdan gulagma diýär, ay Kerimden hem şahir barmy diýär. Ay plan ýerde plan bir ýa şahir şey diýdi, açyp gelip aýtýarlar da. Ay bolmaly şahir, ýani inni her kim ädir goşgy şygyr okalýarym, her kim dilinde doga adamlar tuwalama, islendik bir adamyň lentasyny ýa-da istoriýalaryna girip görýän tuwalama goşgy paýlaşýarlar, parasatly sözler paýlaşýar. Soňra bir adyrak bir goşandymyz barmy hadisek bolan. Bol iň bolmanda şol işi eden adam hökmünde hormatly, ýetik we şahir ol ikrar etmek, olam ikrary hökmanam da. Ol wagt görkezýär. Ol wagt görkezýär. Daş kulaklardan diýär, plan oturşmada plan diýdi bir sen hakynda bar. Adnesçen ýaşasyk entek bir 5-6 tane goşgy bar. Üstünlük işinde üstünlük Allah zan ýetirsin ýöne entek ol ýary derejä gerek ol ýaly derejä onu ana entek görünmeli, bir goşgulan bir okalmaly, tanqid edilmeli, bir näçe ýollar, ýyllar geçmeli. Onuň gurlasaň bolýar, azyk şu azyk gurlama hakym barmy kadiýanda, şo ýollar geçip geldim. Bir taýaklanmaly käbir goşgulan üçin, sewiklanmaly. Beýle zat bolanok diýdirmeli, özüňe bir kisanjyk kitap edinmeli, ýanyňa goşgulanyň ýygyna çyk. Ana ondan soň arkaýyn bir özüňden ullar hakynda bir pikir aýtmagy azyk mümkinçilik töredýär, olam köp däl. Ýöne bir entek bir 5-6 kisanjyk goşgy alyp bir 2 sany adam el çarpışmasyny alyp özüňden ullary tanqid etmek bol gelişikdim kadýan. Şu wagtçaly hiç bir şahir bir tanqid etmedim mükemmel diýen özünden ul şahir diýmek. Halk halaptır döwründe, halk okaptır, sağ bolsunlar. Ay käbir ýerlerde uğru şygyrýatam bolmasa Kerim agan, Kerim Gurban Nefesvi, Bernazar agan tanqid edip oturan adamlaryň hatarynda da bile oturup görmýär. Sesim çykarman oturmadym, ne bolýar, ne de ýok diýdim. Gelecek adam öwrendim. Bol ümsümlük iň gowy adamy kämilleşdirýär. Bol ümsümjik öz işini etmeli, yazmaly, çyzmaly, okamaly. Bir enataňa bir hayır getirmeli, şu şygyrýat arkaly Hudaýa şükür şygyrýat maňa käzat berdi. Enatamyň bir
kızgıncak nakar iyidirýän, bir geydirýän, Hudaýa şükür, bir eklenç tarapyma da Allah'dan bir esirli şygryat gowy mümkinçilikler daratdy. Şonýançyk bolmalla umumyň bir entek alı turu baştan bir özüňi nemetmek üçin meşhur adamlara degil ýa-da ol bar aslam öň sungatda bar. Entek kizek adamlar ullukan adamlara degip meşhurluk kazanjak bolýar-da. Ullukan dağlara o alpinistler we dağ diýip goşgymda nemettimde şony bir alpinistler dağa çykýarlar da meşhur bolmak üçin çykýarlar. Ullukan ýer aýo indi o ýerde bar. Arada koyan goşgymsa da Danteslige höwetlen köp döwre Pushkin olmazama şükür edýärdim diýene. Şo iň soňky setdir, şo iň soňky zemlenýär. Şo Dantesy näme üçin tanýarlar? Pushkin öldüren üçin tanýarlar. Ana şo näzik zatlara höwet edýän adamlar bar durmuşda bir meşhur adamlara badagat meşhurluk kazanjak. Men ýa-ni şonu aýtsak bolýan, meşhurluk bilen halkyň ikrar diýen zady bulaşdyrýar da köp ýerde. Ol meşhur bolmak üçin häzirki wagtda hiç ýyl kynçylyk ýok internet şeyle ösen zamanatında meşhur olmak katansa bir taraftan. Diyene bir samsıgrak söz aysa da meşhur olyalar. Ya yönü ol zatlar wagtlaýyn. Wagtlaýyn indi bir samsyklaýança dowam etýär boldy. Durmuşyň öýünde de hökümetde de adyllyk diýilen zat bar da. Ondan ol adyllyk hökman ýygyňdan ýetdi da sen bir galp zat bilen meşhurlyk kazanan bolsaň hökman sen ýygyňdan yetýär, bir aýda ýeter, bir ýylda ýeter, 2 ýylda ýeter. Ýöne bir datda da şygyr diýen zatyň özi, maňa halypamyň beren bir maslahaty bardy. Hemişe aýal adam hasam bir duýguçlyrak bolýar, köpleş durmuşdan göwnüň alan bir ýan ýollaşyň bilen çalaja öý köleşdiňem bütün dünýäden doýup oturýan da, ine şo pursatlarda diňe galama ýapyşdyp maslahat berdi. İşle ýazýardy. Hakykatdan bir hili diňe ýazmak bilen, onu da gowdady döretmek bilen adam özüni köşeşdirmeli. Ol hiç kim gaty belläsim gelýär, gaýtalasym gelýär sözüňe ýyldız bolmak üçin sen öňündekileň sönmek hökmanda. Hakykatdan san ýetmez ýyldızlar bolsa da asmanyň ýer çäkilländi. Umman ýany bermeli her kim özge degende ýyldız bol. Kerim goşga geçeli mümkin bolsa. Bir özüm isleýän goýunça näme goşga okap beresiň gelýän bolsa. Biraz seni gowy üçin geldim. Biram şo gowy gepleşik näme gülşüründen paraýamasa gowy derekli gepleşik bolar diýip geldim. Hemen bir seni gowy görýänim üçin hem iň gowy hiç kim okalmady, hiç kim öňünde okalmadyk täze goşgularam okap bereýin. Sen täze sen gep Allah'dan oňuna bolsun. Kän ýaşlary bir öňe çykarmakda, öňe tanalmagynda bir ähmiýetli gepleşik bolar diýip umyt edýän zanyň sag bolsun. Anna ýaşlar hakyndaken näme gepleşik bir ýaşlar hakynda goşgu bilen başlaýyn, ondan galanam dowam edýär. Aňsat yetilmeýär güýçli atlara her kim awra üçin batly göreşsin. Anansyz manatyp süýji zatlara türkmeniň ýaşlaryna bagyt ýaraşdyn. Süýji güller söýüp söýlen ýürekler acı güllerde de başyn çaraşsyn. Tägämi çökýänçä ýüzýär kürekler türkmeniň ýaşlaryna bagyt ýaraşdyn. Söýgüň, mähriň, erkin özüň elinde galy berse watanyň hem garaşsyz bolup mertebeňiz daglan deňinde türkmeniň ýaşlaryna bagyt ýaraşdyn. Allahym şeýle bolsun. Ene şeýerde näme Kakamyň doglaňyny ýakynara 4 fevralda netip bolsa Kakamyň doglaňyny Kakamam dünýädäki iň gymmatly adam men üçin. Şu nerden şeýle waka ol sözüm bilen Kerim. Biri internet sahypalarynyň birinden Bartadaş diýen goşguň uğratypdyr. Bir oglanyň okamagyny. Ondan uğratypdyrda ol intek maňa video gelip etsin, şu goşguň after kim gaýrat etip bilip bereň da şu goşguň after kim ýaşulardan menden soraýan adam. Onuň menem video gelen ok agam men nädip jogap beren. Iň bolmana sözlerini aýdyn diýdim. Partadaş iň bolmana teň bilen oturmadyk bolsam şey diýdim. Kerim haly ýedine ýazmam. Sen Türkmenistan'da hemme şahirlen goşgularyny ýatdan bilýärmi diýdim. Menem ýok diýdim, hemmesini bilmem, ýöne hakykatdan gowy goşgulary bilýärmen. Aslynda kitap okamda da after saýlamak, kitap saýlaýan. Aýdym diňende de bagyş saýlamak, aýdym saýlaýan.
Goşkokamda da şeyle de durmuşda adam kimin dörödönlüğünü, haçan dörödönlüğünü, nirde nähilerde de dörödönlüğü üçün gyzyklanmalar mı kadiyan bir zat bile döröjülük bile. Şoň üçin kakan hakyndaky goşgular men näräne kakam hakynda bar ýok üstänjek bire bir 3 goşgudan ibaret toplum birim bir aýratyn goşguyma aslında kak hakynda 4 sanak goşguyma umuman häzir eçenni aňrysy 5'tir belki ýadymdan çykaranym bolsa ýöne ondan köpdel ýöne sen dörejülüňdäki kakan orny men dörejülüňdäki ejemiň orny ýalakda şonu men duýan käwat senden eje hakynda goşguy eşitmek eje hakynda goşguň paýlaşanda has başgaça duýana tebe men özüme ýakyn temada eje hakynda tema ýöne kaka hakynda temany bir gatygowy galyryp bilinmi kandiýan häzirki döwürde kaka hakynda bir ýazylyp ýörlen nokta hatam denanlara bir aňyrakda dursun erkek kişiler hem kaka hakynda gaty adia diýe ýöne şo gahryman arkadamyň atamyň atly şygyryny aýdasym gelýär kaka hakynda goşga geçmekden tebe hakykatdan hem kakalan adamın durmuşuna tutyan orny hakykatdan hem başgaça onu da erkek kişi sebäbi ene gahryman arkadamyň öz kakasynyň durmuşynyň ideal durmuş universitetine deňese sen hem hakyky durmuş mektebiň kakandy goşgulaňda aýtýar men kakam çopanam bolsa maňa alymlaryň iň aýdyp bilmejek sözlerini aýtdy ýa kakam maňa çopanyň halal çöregini berdi kakamyň ýawa motorunyň ýydyna menip gitmek şo wagt kakam gujoklamak dünýäniň iň ul balty ine şol setirler men şo goşgular ýatdan bilmesem şo setirler hiç açan ýadymdan çykmajak setirler şol hakykatdan hem Gapurgulam özbek şahyr diýende hakyky şahyryň şu bolmaz diýip zivlatan bir setirinen hem şoň hakyky şahyrdygyny bilip bolýar. Şol kakasynyň ýydyna motorda şemally kakasyny bir gujoklap oturan ol aslında durmuşyň ber uğurlu o sen gujoklaman ol gaçarsın ýöne şol mümkinçiligi berenni alkyş aýtýan oğluncu gujoklama utanýan ýa başga wagt utanýan ýöne sebäpsiz ýere bir erkek kişi türkmeniň erkek kiçikliginden hakyky erkek ökmüne terbiýelenen soň bar suwjurap şol kakasyny gujoklap oturmaýar-da şol goşguýyň içi bilen men gözüm mele tebe men kakam şu adına 67 ýaşynda bolan kaka hakynda goşga aýtsam gözümden düwmeler toğlanıp dur ýoksa men kakam ýaly mert men kakam ýaly gaýratly şu gyljyndan gannamyp duran diýilýän adamlaryň hataryny da biz gitdik gözümde ýöne durmuş ýokolup ýa-da ýüregine kaka diňläni näçe diýen Kerim ilki goşga geçmekden kakan goşgaňy diňläni nähil duýgular başdan geçirýär şon Parazana kakam bilen biz juda bir distansiýa diýilýär şoňa takly artyk maçgurun gurlaşam bir iş bagtda bir okap berýän käwat demede goşgu bizde okap berdi neme diýär ondan okap berýän o kaka hakynda neme demek öz öňünde okamak häzir şu goşgynda şon suratlanardym da şon okap bereýin diýär doglangyny ene kakam ýöne bir-birimizi hiç il aýtman bir-birimiz üçin iň jan bermäge taýyn adamlar da. Ol düşünipli Kerim ýöne menden saňa maslahatda şu gerek doglangyny hökman kakaňa öz hakynda goşgyn okap ber. Sebäbi oň täsiri başga. Etip baza. Wah meniň mertlere gujagyn gerip namartlara elin sermedik kakam dünýäň jepatyny birme-bir görüp entek aşka adam görmedik kakam. Sana oğul olmak şeyle bir ansat, sana oğul olmak yine sonça kıyın. Yenilikten perzentlerini baynattın, kaytarmağa Allah'ım yaş versin uzayın. Halalığın iyisi gelýär elinden, deminde mertliğin hovru kaynayar. Ağraslığın mıdam haklamak için diýdirmedim asla oğlu aynayar. Çölde gatşarak iýmek öwrettin. Yumşağın qadrını bilmegim üçün kaka bilmen niçe diýişiň owratdyň meniň bagtdan ýaňa gülmegim üçün aýdyp bermesem hem ezizsiň maňa bilsediň sen nenen ezizdigini käte geçip gelen ýoluňa bakýan duýmak üçün entek ezizdigimi ýaşyň uzak bolsun mehriban kakam berenlerini bermek nesip eýlesin barlygyňa buýsanýan bildirmesem hem umid edýän
senem şeylesin. Elbette. Elbette şeyledir o başkaça bolun bilmeýär täze. Ol şoň üçin hem ene ata diýilýär-de ýöne hakykatdan bir hili kakalyň temasyny şöyle Züleyha Kakaýewaň aýdymyny ilkinjige de kaka hakynda aýdymdyr belki ýaýlymda da umuman döredjülükde de şeyle halk Atyrowna yakın kabul etdi. Näme üçindir sen hakkında ady ýazylýar diýip başlayan şygyr. Şoň üçin hem eje hakkında, kaka hakkında, umuman dogan hakkında, gardaş hakkında döredilýän şygyrlarym şu döwrüň täzeligi bolmagy diýip pikir edýän sebäbi häzir islesegem islemesegem internet diýdi, sanly ulgam diýdi, ýa durmuşyň tizleşmegimi kerim bir hili iň mehriban adamlarym bir hil daşlaşıp barýan ýalykda. Şoň üçin adamlar mehir, bir dogon näme, garnyş näme, jigi näme, uýa näme, ağa näme, şolon ýerleri şeýle bir aýyl saýyl bildirýär-de häzirki durmuşda. Ol diňe şahyrlaryň göwünde şeýle däl. Egerde diňe şahyryň göwünde şeýle bolsa, şo hakyndaky şygyrlary dinlemäge halkyň bolan teşneligini onu nämeli düşünürip bolar. Baryan haýsy toýa bar, haýsy bir üýşmege barsaňam dogon hakkında, kaka hakkında, eje hakkında goşky aýşetýärler. Ilki bilen. Hiç kimiň bir akyl satýan goşgulary dinläýärler. Sebäbi akyl tügeleme kän. Onu Kerim ağa aýdypdyr bizden öň. Akla soran bolmady, her kim akyl ýetip öýtýän. Ol her döwürde de şeýledir ýöne. Ene atanyň gymmaty, dogan gardaşyň gymmaty hakynda, umuman durmuşyň gymmaty, ýaşaýyşyň, süýgü, mehriň gymmaty hakynda kän zatlar ýazylmaly diýen goşgyn dowam etler. Indi men durmuşymda bir şöhretimde ýene bir ullaqan adamyň orny bar. Olam awadaşym beýik şahyr Halil Quliýew. So Halil Quliýewiň heykeli gerek gazajagy. Indi bir heykel nämdikdeler hakyky bir gowy nişan bolar. Lewatda näme Osman ödäýse edilýän gadr gymmat, hormat olam nesip bolsa bolar. Ana soňa öýkünme hökmünde meniňki şol bolsa men sen söýýän diýip başlaýar. Soňa öýkünüp men sen söýýän atly. Öňdörejligine oglum bolsa ilhamdakça gadyna diýip şygyrlydym. Şygyrlygynyň täsiri duýulýar. Halil Quliýew öýkünmege özüm gowy berýän, birak Kerim ağa, birak Halil Quliýew. Ýaşlygy ýaş kimin ýaşamak üçin geçip bolmaz kukräp, dälräp, söýmän. Söýmedikler ömrün armanly geçer, adyň kalba ýazyp, men seni söýýän. Hemişe sen hakda pikirim, oýum, wagtyň parhy ýokdur, irdenmi öýlän, eger jan isleseň, anha alyp taýyn, ömürden el üzüp, men seni söýýän. Ýöne jansyz oglan nämäňe derkar, sen doguma aşyk, onu men duýýan. Posaň mehriň bilen mertligim berkär, lewleriňden syzyp men seni söýýän. Küýsämde jan etseň suwsan ýüregime, malaýym sözlerimi kulakdan guýýan, özgeleri goýup bilmän dereňe, diňe saňa dözüp men seni söýýän. Sen ýaly owadan görmegey gyzy, juda kem gaýtalar asyrdyr eýýam, gadryn bilip söýmek borjyň iň kyny. Şol ykbalda ýüzüp men seni söýýän. Cennet ýysy bilen deňäp demiňi, golaýlaşdygymça bagtymy duýýan, söýgülim, dünýäme uzat eliňi. Anha nikah ýüzüp men seni söýýän. Bu nesip bolsa kän toýlarda bir tamadalan okap berjek goşgusy bolarmy diýen we nikah ýüzüň gowşuljak pursatlaryny. Elbetde ýam goşgyny bir zady bar da goşgyn dinleýän onu goşgyn häsiýetini ýa-da şo goşgyn nirede gelişekdi hakynda gön pikir edip başlanýardy. Tawal Kerim höwür köp bolsun. Yani umuman döredjülükde, sungatda şu gün bir hiç da takynna kän gurrun edesinmeli de teň bilen. Sebäbi näme üçin hiç da takynna diýen belli bir tema bilen çäklenmek ýa-da belli bir temada durmak, belli bir temaň daşyndan aýlanmak. Olaýam şahyr üçin gaty dar çygarda sebäbi şahyr bir zat takynna sonra berseň ýene 10 sanakdan daşyndan aýlanıp şo soraga jogap berýärdi. Şoň üçin hem iň hakykatdan hem Kerim Halin gepleşigimizde şu gün ilkinji myhman hökmüne çağırmamyz men aýratyn eline
qalam alıp diyeli şığır meydanına yan ädim etýän ýaşlara ýüklenesim gelýär. Özümizem sizden gatyr udagarlykda däl. Yaş meselesi boýunça intek bizem inni öwrenip ýörs durmuşyň tejribesini ýöne sizin dereňizdäki ilkinji ädimleri, ilkinji başlangyçlary bir ätlen adam hökmünde biz size Kerim bilen söhbetleşip getiresimiz geldi. Sebäbi ilkinji ädimler kayın yönü özümden hem koşup bir zat aydasım gelýär. Bize de waltyna aydylan zatlaryň biri. Hiç açan siz goşguyunu gününe goýman ýaljak bolmaň. Haçan goşgu siz günüňize goýmaýan bolsa ýadyň. İlkinji bilmerzat şol köpüsi bir ýaşlar pikir edýär da ol ýaşlykdan bilip bolanokda haçan şuňa dowam etse goýmy etmese goýmy şo zatlar bilesi gelýär-de onu wagt görkezýär. Egerde goşgu hakykatdan hem siz günüňize goýmaýan bolsa diýmek goşgu senkidir. Hakykatdan hem şuň içine ýanky durmuşun sıyınağın bir görüp henüz Aşgabat'dan görmedik kakam diyen tetri bokurdağım da olurdu. Hakikaten hem şeyle de bir kava Aşgabat bir en azayiplikta bir gün Kerim o Aşgabat ertekti da özümüm ilkinci yedek Aşgabat'a ecem bile gelipdim goşkulam Galkınış gaziyadına getirmek için 2003 yılda 1-nji yedek Aşgabat'a gelip gördüm poyuzda. Şonna şu Otlu'da gelemizde fevral ayının 24'üdü. Gardı yer şeyle var Aşgabat oğudan, şeyle var Aşgabat oğudan. Erteke düşen yalıp duydum. Özümü ondan sonra bir hel ece dedim ha. Biz ertekin taşınna yaşayan ekenik deyiptirne ecemi sonman gaytalap yürüyat da hakikaten bir hel erteki yalı menem şoma bir daha daydasım öyle kakam bilen 2000 yılka 2019 mu 2018-nji ýylyň başydyr ýa 2019-njy ýylyň başydyr ýadyma düşenokda aýallawanym kakam bilen bir bayram tagalçy merkezimiz bar, dynjalş merkezi. Şo taýyp gitdik bolen şonda kakam alyp bayram kurortunyň ýanyna restorany bardy. Kakam şonu kaka näme ýetiň ele menü ber. Ay maňa tapaw ýok diýip oturdy. Al bizem tap ýatyrsa iki tarapyny iki bol. Al kaka şunu ýejekmi ipon. Kakam oturttu. Ben ömrümde birinci yedek girip gördüm restoranda. Şonda bir bokurdağım da oldu da yüzüne fere donk kalıptırna. Biz özümüz yani şu kendine biz için adat bolup kaldık Kerim. Bize durmuş şonu bağış etti de. Şoň üçin hem eceler kakalar can çekýär-de öz çağalarynyň özünden has gowdurmuş da ýaşamak. Men görmedigime görä. Men ýemediklerimi ýersiň, men barmadyk ýerlerime bararsyň. Bizimki al kösenç bir görme. Hemme ene taň al şo da. Ondan şonu birinji gezek restoranda oturup görýän idi. Oy nurayt diýeňem ullokan adam kakam 70 ýaşa gelýän adam ilkinji gezek şonu restoranda oturup çörek idi bizler. Ine bizim en atalamız. Ine çağalar şu hakkında pikirlenmeli, yaşlar şu hakkında pikirlenmeli, yetimeli. Bir in gymmat bahal egneşikleri giymek hakkında en ataňa arz etjek bolondy. In gymmat smartfonlar götürmek hakkında en ataňa arz etjek bolondy. En ataň ömrüne nämeler şolary özüne döz edip gördüm diýen pikir bolmaly adamda ilki bilen. Şu pikire geç gelýänken, ir gelýänken, şol ir gelýänniň bagtyndan eýlesin diýip arzu edesim gelýär-de her kime sebäbi enen ataň razylygy bol iki dünýäň abatlygyda. Enen ataň razy bolsa diýmek sen enen ataňa gadyrly, hormatly perdent bolsaň ýyle onu da gadyrly, hormatly, yaramly perdent bolýan. Diýmek watana da yaramly perdent bolýan. Şoň üçin hem enen ataň ýüreginden ýol salýan şygyrlary döretmek, ýylyň watanyň ýüreginden ýol salýan şygyrlary döretmek arzu edýän bu köpleşimiz döretçi ýaşlara has ýakyn ýetleşik bolar. Ýöne islenlik maksady öňüne goýan ýaşlaryň ählisine de şu maslahat soňa geçmez diýip pikir edýän sebäbi şu gün biz Kerim bilen söhbet etdik. Gaýsgajuk söhbet etdik, 100 euro söhbet etdik. Taýýarlyksy söhbet etdik. Bulam ýörüte sizin üçin şu günkü halkyň söýüp diňleýän şahyrynyň ýüregi
näme deyip urýaşyň ykbaly nämeleň içinden geçip geldi. Bir oyun çyn kän şow göpleşiklerine köp gatnaşdyňda ýöne oyunlar öýtýärler-de köp zat ýöne hakykaty durmuşan ýalda hatda köplenç degişme bilen çyn bilen bir düşünüşde arasyna gowmukad ýani şu gün teň bilen hakykatyň bir çynyň bir hakikaten bir sadece gurrunu etme wagt tapanyň üçin köp tawatyn aýdan saňa Kerim men üçin her ýerdäki gowy adamlarla duşmaň öýde bayramçylyk ata watanyň ýaşlarynyň iň öňde barjylarynyň hataryna özüňe meňdäki gelýän adamlary görýän diýmek sen şolaryň öňüne diýmek. Sana meňdäki gelýän kän oglanjyklaryň, kän gyýjaşlaryň öz maksatlarynyň uğruna rahmet çekmegini arzu edýän. Hemem hakykatdan hem bir Kerim haly ýaly özüniň şygyrlary bilen ýüreginden her kimin ýüreginden orun almagy arzu edýän. Şygyra başlanan adamlar. Ýöne beýlekleriň hemmesine bir durmuşda başlan etlenip maksatlaryny halal ýol bilen hemem bir çyn rahmet bilen dowam etmeklerini arzu etýän. Diňe şeýdende hakyky rahmet çekip gözüni egerde şu gün şul halkyň ýüregine barýan goşguýynyň arasyna köpüretip goýan bolsa göz adamyň iň gymmatly synalarynyň synasy pasar edilýär. Görür gözüň gymmaty körýänine bellidir diýär maňa. Hakykatdan hem egerde şonu köpüretip goýan bolsa goranmayan olsaň özüň näkär diýip aşaňa tesbir ýajaklar hem tapylar ondan bilýän äýnek takynarlar eýderler diýip tügeleme. Hatyrly kän on tesbirlerde okarsyň. Onu goran ýanram ýöne bul getirilen kijek misal. Durmuşda ansat däli hakyny aýdyrma o hiç kim berde gözüm gidirdim siz üçin diýip aýtsak bolany. Onu diňe şol ansat görnýän, daşyndan ansat görülýän aslında şahyryň wezipesi diňe goşguýyn ýazyp goýsa da bolýar. Ýöne şol wezipen dowam etmek bilen şonu okap hakykatdan hem halkyň ýüregine ýetirmek üçin zähmetini, zehinini hem ömrüni bagşetýän bolsa bir tymsal ýazmışdy Kerim, sag bolly mekan şonu aýdyp beresim gelip. Pablo Picasso diýip gaty meşhur hudojnik bar. Suratkeş bar. Şol suratkeşi şeýle gowurýan fanatlarynyň biri denan maşgala kenna köçede görüp durdy, ylgapdyr buňa. Yan torbasından kijek kağıt çıkarıptırdı, şuna gayret edip bir zat çagaşlar çekip beren, men sizi şeyler çeken suratlarınızı gowurýan, men şeyler sizi gowurýan diýipdir bolan. Olam getir diýipdir. Yanka bir zatlar çekipdirdi, alın diýipdir. Hemem şunu saklaň, belki ýyllar geçen soň şunu siz gaty gymmat bahadan satyp bilersiňiz diýipdir bolan. O da nanam aýtdyr. "We siz gaty mene keniňiz. Siz muňa bari 30 sekundyňy sarp etdiňiz" diýipdir. Bu näme üçin o munça gymmat bahasy bolup biler diýipdir. Olam aýdýa, men 30 sekundda gaty gymmatda döretmek derejesine gelýänçem, men ömrümiň şunça 30 ýylyny bagşetdim diýär. Ana şonu görmeli. Ýüzuruna goşgu ýazyp gidiberýär diýilýän ýagdaýa gelýänçem, ömrüň näçe ýylyny kämilleşmek üçin sarp edenini ýatdan çykarmaly. Adamlar köplenç şeýle baha berýär-de, daşyndan ansatly kakyna gurruna başladykda başlanmada da. Şoň bilen hem tamamlasyny berýär. Hakykatdan hem şol derejäge ýetýänçem ömrüň goýulýar. Kerim sağ ol. Sağ olun. Minnettar. Sağ olun. Ýene bir gedek syýlap, hormatlar çağıranyňyz üçin başda soň gaýtma zatlymam aýdyp gutardym nesip bolsa. Gowullarda görşelim. Zat bir vatana, halka gerekli adam olup hyzmat etmek hemmemize nesip etsin. Onda seniň meniň gowurýan goşgym bilen jemläjek. Elbet, Türkmenistan. Kalbyň höwesine gutarma ýokdur. Ýöne etmelisin hakyň islänin. Şoňa uyan aňryň ýüregi päkdir. Zenanysyň uyan Türkmenistanyň ene ata dogan dosty paýlanar. Bir özüňe däldir berilen janyň arly ölseň adyň asraýlanar. Erkegsiň dostum Türkmenistanyň seni ýeke goýmaz eziz balylaň. Ýolalar körpe käm kalba besläniň. Saçın gussadan näl bagtdan çalyrar. Enessin käbäm Türkmenistanyň. Dogmuňy görersiň ýüreklerinde, nuruny görersiň beýik islamyň. Ogullaň jan berer gerek ýerine atasyň kıblam Türkmenistanyň.
ownatman ho göroglulan neslini atılmanısı sol yazan kıssamın ezilecek wagtyň ýatly aslyny geljegi Ezi Türkmenistan'ın geljegi biz Ezi Türkmenistan'ın. Köp sağ ol Kerim. Kerim, sağ ol şeýle joşgun şygyrdan soň elbetde siz üçin ýörütde redaksiýaň taýýarlan towdym. Çay içmän gowurýanyň gydynja su içmän gowurýanyň bilýäçiň üçin saňa taýarmys kemem sowat. Köp sağ ol. Minnettar. Hawa kemişe dörejil tuşklaryna görüşüp duralar. Sağ ol.